Essalawmaleýkim Türkmenistanlar! Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri! Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawynyň gurnalary. Eziz adamlar Türkmenistanlylar! Näme diýin men size? Biziň passiwnylarymyz, biziň hereketsizligimiz Türkmenistana şu derejä ýetirildi. E, a men bu zatly hereketsizligimiz diýende, ýa hereket edildi, daşary ýurtdaky türkmenler, ýöne Türkmenistanyň içindäki käbir ogullarym hereket edildi. Ýöne şo hereket doly güýje barmansoň, biz häzirki bolan zatlary şaýat bolup otyrys. Bu zatlar aýtmaga näme diýen, düýnki Watan programmany seretdik. Düýnki Watan programmany seredende indi Berdimuhamedowlaryň maşgalalary maksat myradyna ýetdi. Maksat myradyna ýetende biziň mejlisimizi iki böläp ýokarky geňeşini döretdi. Şo taýda özüni başlyk edip saýlatdy. Başlyk edip saýlap Kanun esasynda diýýär. Kanunlary bir topar kanun maddalaryny bozup, Konstitusiýanyň maddasyny bozup, Jenaýat kodeksiniň maddalaryny bozup, Graždan kodeksleriň maddalaryny, hemme zatlaryň maddalaryny bozup, bozup diýende dünýä kanunçylygyna laýyk gelen-a, şonuň üçin bozdular diýende, bozuldy diýip üýtgeşik girizip, şeýdip bozdular. Indi bu Ýokarky Geňeşiň başlygy bolup saýlandy. Bu guş kelle. Ertir birigün çykarar aýdar, men diýer, iki wezipäni alyp gitmäge agyr bolýar maňa. Agyr bolmagy şonuň üçin siz täze baştutanyny saýlamagyňyz, saýlamaly diýiňiz. Şu ýerden iki sany garry gutyda çykar. Halk maslahatdan, ýasama aksakgallardan biz Serdar Berdimuhamedowy teklip ederis diýip aýdar. Şo taýdanam Serdar Berdimuhamedow bu çiburaşkamyz kim biri aýdýardy miskin sokar diýemi şu çiburaşka çykyp şu derejäni baştutan bolup saýlanar. Ýöne indi biz düşünemizak bärde türkmenistanlylar, türkmenler ata-babamyzdan gelende bizde hakyky demokratiýa diýen ganlarymyzda bolmaly. Bärde demokratiýaň ysam ýok. Bärde bir maşgala öz Türkmenistany basyp alýarlar. Bir tohum. Öz adamlaryny, öz tohum nemelerini goýup çykýarlar. Indi bärde Türkmenistan diýip aýdar ýaly däl. Indi Berdimuhamedistan diýip aýtmaly. Hakyky şu derejä ýetdi. Şu derejä ýetdi näme üçin? Men aýdýan-a türkmenistanlylaryň hereketsizliginden. Hereket edilmedi. Gowy hereket edilmedi. Eger türkmenler agzybir bolup, hemmesi türkmenistanlylar hereket etse, daşary ýurtda-da, içerde-de şo derejä ýetmezdi. Indi Watan programmany sereden bolsaňyz düýn, bu barýa, görýäňizmi, baranda bu özüni şo hakyky halypasyny ýadyna düşürip, şoň ssenariýasy boýunça gidip otyr. Baranda bir topar halk aýdymçylary dutar çalyp, Arkadaga şöhrat, palan, palan diýip aýdym çalýarlar. Onsoň bu gutaransoň bu çykaýar aýdýar, Ine, Köpetdagyň eteginde, gyrmyzy donuňyzda, siltme telpegiňizde nägezel wagtlar diýýär-dä. Türkmene bar-a, ata-babamyzdan gelen aýdymlaryny wasp etmeli, ýöne döwrebap ugrundanam ýatdan çykarmaly däl diýýär. Sebäbi döwrebap kellesine girip galan-da başga zat bilen-a döwrebap diýenden başga. Sanly arkalyk döwrebap başga zat bilen-a. Ýöne döwrebabyň nämedigini bilen-a. Döwrebabyň usulyny ýadyndan çykarmajak bolsaň sen näme o halypaň ugrundan gidip otyrsyň. Indi toýam nemeden başlaýyn, any paýlaň diýip. Hemmesini ak ýaglyk paýlap çykýarlar. O taýda näme ol? Men oýladym paýla diýende, ol bäzi öňki ýalyk Saparmyradyň döwründe diplomat açyňda 50 müň dollar, 100 müň dollar diýip. Ýa bärde ak ýalykda o taýda näme bar içinde belli däl. Belkim 1000 dollardan 2000 dollar taýlandyr-da öýle. Sebäbi gaznada pul ýok öýle paýlap oturar ýaly. Ýöne şu gün, düýn aýratyn gün boldy. Şonuň üçin birazjyk bir şowhunlatmalydyr adamlary. Belkem paýlandyr. 1000, 2000 dollardan. Yzyndan hem bu şöyle özüni patyşa ýaly münýän eme diwana. Diwan diýende o desga. Mejlisiň desgany. Geçe yzynda adamlar şo mejlise saýlanan adamlar goýun ýaly bagyşlaň. Şöyle başga bir zat aýdyp bolanakda goýun sürü ýörýär, şöyle ýüwüren ýaly ýüwrüp otyrlar-da. Bir utanç-a. Bir özüňize bir namys görmeli-ä. Namys diýen bar bolsaňyz. Bu barýa o taýda uje taýyn ssenariý. Gün tertibi bar diýe. Gün tertibine de sese goýjak diýe. Garşy barmy? Saklanan barmy? Ýok, ýok diýip ses çykýar. Indi gün tertibinde birinji çykyş etmeli neme şo Geňeşe saýlan adamlaryň jogapkärçilik edýän kim o ak saçly biri bar. Myradowmy, Aşyrowmy ýadymda ýok, familiýasynam üns beresim gelýär. O çykaýa şeýle palan sekiz adam siziň teklibiňiz boýunça saýladyk diýýär. Şeýle galan welaýatdan sekiz adamdan. Indi şu ýerde, şu taýda şondan öň Bu guşkelle demokratiýaň biz geçirdik demokratiýa eýle bir nirde demokratiýa şu taýda öz adyn öz teklibi boýunça sekiz adam saýlandy prezidentiň teklibi teklibi boýunça sekiz adam hem Ahal welaýaty uje öz perewes golosow demokratiýa ýoga şo taýda demokratiýa ýok indi gizlin Ses boýunça muny Berdimuhamedowy başlyk edip saýlaýarlar şo Ýokarky Geňeşinde. Yzynda orunbasary Kasymowmy, näme, Kasymowmy, şo barada gürrüň geçýär. Kasymow palan-palan gowy işledi, palan, a bu ýazyp otyr, ýazyp otyr nemede, kim barada ýazyp otyr Kasymow, düşünen ýaly-da. Özüň barada informasiýa ýazyp otyrsyň. Ozal muny orunbasar edip saýlaýarlar. Indi aýdýar, biz ýene diýip, dört komitet saýlan başlyklaryny saýlamaly diýip. O taýda uş ssenariý saýlanan. Hemmesi görünen. Biri çykaýyn men Mary welaýatyna Abi palan, adym Abi, neme prawowoý otdel. Prawowoý otdel bolsa neme bolýar indi? Hukuk bölümiň başlygy şeýle neme boýunça o nemäni Gasym bilemok kimdi ýadynda Gandymowmy? E şo birini çykyp neme saýlaýaly-da familiýasyny bilemok bagyşlarsyňyz. Sebäbi şeýle kelläm gitdi. Bu, bu kelläm çişdi-da bu boluşlaryndan. Olam o barada gürrüň edýär, bu arkaýyn ýuristdigini bildirýär-de, hakyky özüne uwerny. Ýazyp otyr şeýdip arkaýyn. Muny saýladylar. Yzyndanam aýal gurama palan bir zadyň nemesinde Gulmanowa diýip aýal saýlamaly diýýär. Owadan aýal eken-de. Действительно gözel gözel ýaly aýal. Üzümiň suwy ýaly diýseňem bolýar-da. Olam saýlanjagyny bilip otyr-a. Şeýle gülkünç ýazyp otyr. Arkalar gepläp otyr. Ah ty şalunişka diýip aýdýan ýaly nemesinde, kellesinde. Gurbanguly diýip. Olam saýlanjagyny bilip dur-a, saýlandy. Hemmesi saýlanyp otyr. Şu taýda adamlar. Şu taýda ýadamadyňyzmy? Bu spektaklda. 13 ýyldan bäri. Indi 29 ýyl diýip aýdyp bilemok-da, 29 ýyl boýunça başga spektakl bardy. 29 ýylyň 13 ýylynda täze spektakl, sebäbi Berdimuhamet geldi-de. Bu guş geldi. Ýöne şo spektakllardan ýadamaňyzmy? Bir aňyry bäriňiz siziň kelläňiz çişmeýärmi? Bularyň bolup oturyşyna. Bular konstitusiýany pozdular. Hemme kodekslary, kanunlary pozdular. Şu zat etmek üçin. Haýsy bir dünýäde görünip otyr, baş tutan prezident hem milli ýokaryň geňeşisiniň başlygy bolup oturma. Demokratiýada, demokratiýa diýende, razdeleniýe wetwi wlasti diýe. Demokratiýanyň şahalary bölek bolmaly. Zakonodatelnyý diýende, kanunçylyk mejlis. Ispolnitelnyý prezident. Sudebnyý, ýokary sud, ýokary kazyýet. Üç şaha bolmaly. Ýöne esasy üç şaha. Ýöne dördünji şahasam bolmaly. Dördünji şahasy diýende metbugat çapy neşirýatçylar. Şo zatlar. Şu taýda biz demokratiýaň barmy şu taýda? Siz özüňize netije beriň-a, adamlar Türkmenistan. Ýöne gülkünç boldy berdi. Bu siziň üstüňizden güldüler, biziň üstümizden gülenaklar. Indi Türkmenistanlylar siz özüňize bir baha beriň. Siz gul boljaksyňyzmy? E, gul boljak niýetleriňiz barmy ýa ýokmy? Eger ýok bolsa, siz netijä gelersiňiz. Özüňizem bilersiňiz. Bu hökümet bilen, bu Berdimuhamedowyň maşgalalary bilen näme etjegiňizi. Sag boluň, erteki duşumyza çenli.